Mar vilayatyna Aşgabatdan barandygy aýdylýan barlygçylaryň paýtagty dolanandy baradaky gürrüňleriň ýygyny Mar şäheriniň döwlet dukanlarynda ahal ýagynyň satywy gaýtadan çäklendirildi. Ýatlasak 23 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary ýurdun täze içeri işler ministriniň vilayata barandygy we onuň edara kärhanalarynda barlyklary geçirýändiги baradaky gürrüňlerden soň Marda un, ýumurtga we ahal ýagy ýaly gyt azyk haritlarynyň nowosy satylyp başlanandygyny habar berdiler. Şu gün Mar şäheriniň Şapak köçetinde ýerleşen 38-nji döwlet dukanynyň öňünde adamlar daňdan sagat 3:00-da nowata durdular. Şu günden başlap bu ýerde şol dukany degişli hojalyklaryň her birine 1 litr ahal ýagyndan köp satmaýarlar. Dukan satyjylary ýaşaýjylardan pasportyny ýa-da şol ýeriň öý dolandyryş müdirliginden alynan ýaşaýan ýeriň hakyndaky resminamany görkezmek soraýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 24 oktýabrda gürrüň berdi. Habarçy döwlet dukanyna degişli etrapçalaryň ýaşaýjylaryna 1 litr ahal ýagynyň 9 manatdan satylýandygyny we onuň ýany bilen 2 utu şerbet suwunyň berilýändigini hem aýtdy. Eger nowatda duran adam şol ýeriniň ýaşaýjysy bolmasa, onda ol adama 1 litr ahal ýagyny 14 manatdan satýarlar. Mar şäherindäki beýleki döwlet dukanlarynda, ýagny Titov köçesiniň ugrundaky 3-nji liseýiň öňündäki dukanda şol töwerekde ýaşaýan raýatlary 1 litr ahal ýagy 11 manatdan satylýar. Onuň ýany bilen hiç sat goşup bermeýärler. Bu dukanda da özüne degişli bolmadyk şäher ýaşaýjylaryna 1 litr ahal ýagy 14 manatdan satylýar diýip habarçy bellidi. Onuň sözlerine görä dukan satyjylary Mar şäherinde ýaşamaýan marlylary ahal ýagyny öz etraplaryndaky döwlet dukanlaryndan satyn almagy maslahat berip, olary eli boş ýylaryna gaýtarýarlar. Dukan satyjylary bu çäklendirmäniň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan dukan satyjylarynyň biri munyň sebäplerini Aşgabatdan Mara gelen ýokary derejeli barlygçylaryň ýygyna gidendigi bilen baglanyşyklydygyny aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar barada degişli türkmen häkimetlerinden häzirlikçe resmi kommentari alyp bilmedi. 23 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary vilayatyň döwlet dukanlarynda un, ýumurtga we ahal ýagy ýaly gyt azyk haritlarynyň çäksiz möçberde we nowosy satylyp başlanandygyny habar berdiler.